Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşda baqy tarap yurdumyzdaky täderlikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeli başlaýar. Türkmenistan prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Xitay Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping yurdun bir näçe welaýatlaryna bolup geçen giňerimli suw joşgunlaryny netijesinde köp sanly adam pidalary şikayet etmeleri hemde ulamy çörli weýrançylyklar derarly gynanç hatyny berdi. Döwlet başçymyzy şu agyr portatda Türkmenistanyň halkyny hem hökümetiniň adamdan şeýle hut öz adamdan Gurban Murunlyň dogunu garnaşaryny hemde ýakynlaryna ýürekden gynanjyny hem medet berje sözlerini ejer çekenlere bolsa tiz wagtda sagalmaklary baradaky dileglerini beýan etdi. Watan habarlary gepleşmede dowam edýär. Hormatly prezident bilen ýol başçylygynda insan saglygynyň gymmaty, ähli zatdan ileri tutulýan edilýärmizde halkymyzyň bagtly, awadan durmuşda ýaşamaklaryna gönükdirilen ägir tuly işler durmuşa geçirilip berkarar watanmada barha rowaşlyklary geçenýär. Gysga döwürde milli liderimiziň taýtyl taýyarlarynyň netijesinde ýurdumyzda bar bolan şipahanalaryň durkunyň täzelenmegine, döwrwap şipahanalaryň gurulyp ulanylmagy berilmegine netijesinde raýatlamada ähli amatlykları göz öňüne tutulan döwrwap binalarda deň jalmagy, saglygyny berkitmäge, hem dikeltmäge uly mümkinçilik alýarlar. Lewap welaýatynyň Farabi tarabyna ýerleşýän Farab şipahanasy Gahrman Arxadamyň ýol başlygyna bina edilen merhem berjilik häsiýetli ajaýyp etgalan biridir. Binagarlyk guruşynyň owdunlygy bilen köplüň ünsüni özüne çekýän döwrwap melhemler öýü 250 orunlyk bolup, raýatlamada ýylyň islenik pasynda şipahanada öz saglyklaryny dikeltmäge, keserliň öňüne almagy giň mümkinçilikler alýarlar. Halkymyzyň esasan zähmet ruhsatyna çykýan diňjaş möhüm bolan Tumus pasynyň dowam edýän häzir günlerinde Farab şipahanasy has köp adamly bolup, diň jalmagy islew berýän raýatlamyzyň ýyzydylmagy. Joşgunly Amideriýanyň sag kenaryna gurulyp ulanylmagy berilen bu döwrwap şipahana anyklaýyş, bejeriş hem suw bilen bejeriş bölümlerinden ibarat bolup, ähli bölümleri dünýä ününe laýyk gelýän häzir zaman lukmançylyk enjamlary bilen awzallaşdyrylanlar. Anyklaýyş bölümi endoskopiýa, rentgen, ultrases barlyk, elektrokardiograf, kliniki, biologiýa barlyklar hem beýleki döwrwap enjamlary bilen dolu üpşnedilen. Bejeriş bölüminde fizioterapiýa, ukulamy, iňne bilen bejeriş, içege bejeriş hem beden terbiýe otaglary bar. Bu ýerde hormatly prezident bilen Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri ilmi ensiklopediyasy işinde beýan edilýän dermanlyk ösümlikleriniň merhemler taýýarlanyp, saglygyny dikelýän raýatlamady merhemlik şaýlardan hakyky şifa tapýarlar. Bu merhemler öýüniň esasy häsiýetli aýratynlygy suw bilen bejeriginiň geçirilmegidir. Bu ýerde kukurtly vodorodly, ýod bromly suwly otaglary suw arkaly gidroukulamy 18 sany ýürüte wannalary raýatlamada hyzmat edýär. Şipahanaň jany şipaly merhemlik suwunyň düzüminde himiki elementleriň 30dan owrak görnüşleri bar. Farabyň bejerjilik häsiýetli melhem suwy 750 metrden owrak çuňlukdan alınýar. Bu ýerde 150 kub metr suw saklaýan ýapyk howdan bolup, oly bejerjilik häsiýetli mineral suwyň ýerasty çeşmesi arkaly doldurulýar. Şipahananyň gudraty barabar melhem merje suwy aşgadan içege bagyr, öt haltanyň keserlerini, guragy, nerw, dayanç hereket, deri, ýürek, gan, damar keserlerini bejermekde giňden ulanylýar. Bu ýerde dürli keserleri bejermekde mollagara palçygyndan ýapgylan şeýle azakrit parafin bejergileri netijeli ulanylýar. Bulardan başga da bu ýere gelen raýatlara diş lukmanyň, göz lukmanyň, gulak, burun bukurduk lukmanyň otaglary hyzmat edýär. Şipahanada gala terapiýa bejeriginiň ýoly goýulmagy bilen dürli öýkün demals ýollarynyň sowuklamasyny, allergik dermatitler, neyrodermatitler ýaly deri keserlerini, gan basyşynyň ýokurulma keserleriň 1-nji, 2-nji derejelerini, guragy, nerw, ýürek, gan damar ulgamynyň keserlerini bejermekde anyk netijeler gazanyldy. Duz bilen bejermek otagynaky duzlar güneşil kämeden köýtünagyndan getirilen tebiği minerallardyr. Ähli amatlyklary bilen otaglarda raýatlamyzyň diň jalmaklary üçin hem zerur bolan şertler bar. Şipahana nukmalarynyň hyzmaty ýerine düşüp ýurdumyň şahar künjinden gelen adamlar gysga döwürde janlaryna şifa tapýarlar. Şipahanada diň jalýan adamlar şeýle ajaýyp merhemler öýüni ýylgyrmyda peşkeş beren halkymyzyň saglygy, bagtyar durmuşy uruny iýdiglerle alady diýen milli liderimizde alkyş sözlerini aýdarlar. Men bilim işgäri Döwlet Begliýew. Men şu ýyl öz saglygymy dikeltmek üçin hem de diň jalmak üçin Farab şipahanasyna geldim. Farab şipahanasynyň aýratynlygy onuň esasanam içilýän suwunyň düzüminde 32den gowrak element bar. Bu bolsa adamyň iýmis süňdiriş ulgamyny, ýürek damar ulgamyny, dayanç hereket ulgamyny howa bejermekde ören ullakan ähmiýeti bar. Hormatly prezidentimiz il saglygy, ýurt baýlygy diýýär.
Ine şonuň üçin hormatly prezidentimiz adamlaryň taglygy barda ulu aladalar etýär. Şeýle şipahanalary gurduryp beren hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýtýarys. Hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan tutumly işleri rowaj alsyn. Men Ahal vilayatynyň ýaşaýjysy Anna Leva Oglurban. Yurdumyzyň Lewap vilayatynda ýerleşýän Farap şifahanasyna ýylla dynjalmana gelýär. Bir ýöre yurdumyzyň ähli künçeklerinden dynjalmana gelýän mehmanlar ken. Farap şifahanasyna gowy dynjalmana mümkinçilikleri bar. Farap şifahanasyna mineral suwlar, palçyklar bilen, dürli enjamlar bilen sowuklama keseline, guur ağır keseline, nerwi damarlaryna bejer galýarlar. Taýda dynjalýan adamlaryň Farap şifahanasyna ören hoşar. Halkymyzyň saglygy üçin gije gündüz alady edýän hormatly prezidentimize tüý sürekden sag bolsun aýdýar. Arkada prezidentimiziň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan işleri mydama rewaj alsyn. Türkmenistan beýtaraplaryň mekaniýalyna saçaklamadan rysgal bereketi bolan buğday hasylyny öňürmek bardaky şertnamalaryň tapşyryklaryny üstünlükli berjaýdan Mary welaýatynyň ustad ekrançy daýhandary paýtaşylaryň durmuşyndaky häzirki aýatlaýjy günlerde ähli işleri gowaçylaryň bol hasyl toplamany öňükdirýär. Hormatly prezident bilen ähli wagtda berýän kömekdir gollawlary esasynda alymyň gadananlaryny önümçiligi putu urnaşdyrýan welaýatyň owy hojalyk işgärleri gowaçy meýdanlaryna aýratynykanyň talaplaryna laýyk ýetdirýärler. Mary welaýatynyň paýtaşkärneçileri şöyle 180 000 hektar meýdana gowa çekip, bereketli ag altyn hasylyny ýetişdirmekde tutan ýerli zähmet çekýärler. Türkmenistan beýtaraplaryň mekaniýaly baglandyrylan 2020-nji ýyly welaýatyň paýtaşkärneçileri ýere-ýerleri gowçanyň ýokary hasyl berýän keseleri durnukly ýol ötün 7, ýol ötün 39, ýol ötün 14 görnüşlerini ekip, günnelik öz hasylyny artdyrýan ekinlere ýedek etmek işlerini gowşamaýan depkinne dowam etdirýärler. Olar gowa çekilen meýdanlaryň her bir hektaryny daýhan ihlasy bilen gurşap, her düýüp ekini ýedek etmegi aýratynykanyň talaplaryna laýyk derejede öz wagtyny ýokary hilli ýola goýýarlar. Gahrman arkadamydan berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne dünýäniň ösen döwletleriniň önüm önerjileriniň ýerlerini satylaryp berýän iş önerjiligi ýokary, kämil tehnologiýaly kuwatly owy hojalyk tehnikalardyr gurallary bugün daýhanyň hakyky daýanjyny urly. Häzirki wagtda gowaçy meýdanlarda kuwatly, sanly telematik tehnologiýaly John Deere traktorlar hem owy hojalyk gurallary bökdönşe işedilip her günü müňlerçe hektar meýdanda ýokary hili hatarary bejergi işler geçirilýär. Gowaçylary almesasy talaba laýyk ýedek etmekde hem ekiniň bereketli hasylyny ösürip ýetişdirmekde welaýatyň Bayramali tarapynda da nusgalarlyk işler durmuşa geçirilýär. Etrawyň owy zähmetkeşleri alymyň gadanalaryny önümçiligi hasymy giňden ornaşdyrmak bilen bereketli hasyl ýetişdirýärler. Häzirki wagtda etrawyň daýhan birleşikleriniň gowaçyly meýdanlarynda hatar aralaryny bejermek, durly dökünler bilen goşmaça imitlendirmek işleri utgaşdyrylan usuly guramaçylykly alınıp barylýar. Bu işler geçirmekde Mary welaýat owy hojalyk önümçilik birleşiginiň etrapdaky çeýniki hyzmat ediş kärhanasynyň işgärleriniň tutan ýerli zähmetlerini bellemek möhümdir. Gowaçylaryň köpçüliklerini hatyra durýan döwrüne olary ýedek etmekde hormatly prezident bilen daşary döwletlerden satyn alyp beren iň kämil telematik tehnologiýaly owy hojalyk gurallary giňden peýdalanylýar. Täze kämil telematik tehnologiýaly döwrewap owy hojalyk gurallary ekinliň hatar aralaryny bejermekde, ekinleri durly dökünler bilen goşmaça imitlendirmekde bahatyna ýetip bolmajak işleri amala aşyrýar. Fikir hatarly ýokary önerjilikli, sanly telematik ulgam bilen enjamlaşdyrylan bu täze innowasion tehnologiýaly gurallar almesasy işleri öňe ilerletmäge iter berýär. Şol sanda maglumatlarym sanly telematik arkaly destine etraplaryň gözegçilik nokudundan welaýat merkezine ýetirilýär iberlýär. Etrawyň gowaçyly meýdanlaryna alınıp barýan aýratyniki şäherler ekinliň kadaly ösüp boýalmagy, hemem şonuňdan utgaşgynlykda bol hasyl toplamana ýardam berýär. Her düýüp gowaçydaky gowalar edermen hasyl saatlaryny boýsandyrýar. Günnelik geçirilýän aýratyniki şäherleriň talaba laýyk derejede öz wagtyny ýokary hili geçirilmek bolsa, her düýüp gowaçynyň hasyly boldan toplaýanyna bolan anamy hasam potulanyrýar. Etrawyň hasyl saatlary gowaçylary suw dökün bermek işlerini möhümden geçirip gelýär. Etrawyň paýtaşkärneçileri ýere-ýerleri toprakdan bol bereketli hasyl almagy döredip berýän giň mümkinçilikler üçin hormatly prezident bilen alkyş sözlerini aýdýar.
Diyarımızın telekeşleri milli iqtisadiyetimizi ösürmäge münasip goşant goşup, dürlü huduklarda giň meşhurly tasamlary durmuşa geçirmekde netijeli işler alyp barýarlar. Balkyn vilayatynyň Balkanawa şäherindäki Türkmenistanyň Senagaçlar we Telekeşler birleşmesiniň agzasy bolan Batlyk Adam Hususy Kärhanasy şeýle kärhanalaryň biridir. Hormatly arkadaşymyzyň telekeçili ulgamyny ösürmäge berýän himayet gollawlary bilen ruhlanyp zähmet çekýän Batlyk Adam Hususy Kärhanasynyň hünärmenleri Türkmenistan beýtaraplyň mekan ýeriniň ruhyny münasip işleri bitirmegi baş maksadlaryny öwrýärler. Eýçiliň döwletiň garamagyndan aýrylmagy we döwlet emleginiň hususylaşdyrylmagy hakynda Türkmenistanyň kanunyna laýyklykda geçirilen maýy goýun bätleşiginiň netijesi boýunça Batlyk Adam Hususy Kärhanasynyň satyn alan Türkmenistanyň Dokma Senaty Ministrliginiň Balkanawa şäherindäki Zorap Kärhanasy dünýä hil ünlülerine ähli babatlarda dowal gabat gelýän häzirki zaman hususy kärhanasyny öwrüli. Kärhananyň bölümlerine oturdulan täze innowasion tehnologiýalar bolan paýta tüýmünden ýüplük egerji, taýýar ýüplükler boýamagyny etlenen hemem zora berji enjamlar Ýewropa döwletleriniň öňdewarjy önümçiliklerinden satyn alynan enjamlardyr. Hususy kärhananyň dünýäniň öňdewarjy kompaniýalarynyň enjamlary bilen bir kemsiz üpçün edilen ýüplük önümçiligi bölüminde zähmet çeken hünärmenliň tagallalaryň netijesinde her giýje günnüde tatlama kuwatlylygyna laýyklykda 13,5 tonna goly ýokary hilli ýüplük taýýarlamak işi üstünlikli amala asyrlýar. Hususy kärhanada öndürilýän ýüplükleriň 90 götürüminiň daşarky bazarlary uğradylýanlygy bolsa olaň dünýä hil ünlülerine dowal laýyk gelýänliginden buýsunçly habar berýär. Ýüplük önümçiligine çygmal hökmüne zerur bolan paýtanyň ata watanymyzda ösürilip ýetişdirilýänliginem, bu ýerde taýýarlanýan önümiň önüne düşýän bahanyny azaltmagy hemem düşe üntülligini ýokarlandyrmaga oňyň täsirini ýetirýär. Hususy kärhananyň boýag bölüminde häzirki wagtda her giýje günnüde durly renklere boýalýan ýüplükleriň umumy möçberi 5 tonna deňdir. İnkämil enzamlar ornaşdyrylan zorap önümçilik bölüminde bolsa, her giýje günnüde taýýarlanýan zorap jüwitleriniň sany 50 000 ýetýär. Muňa bu hususy kärhanada her ýylda 18 million zorap jüwitleriniň taýýarlanjakdygyny aňlatýar. Bu bölümdäki öndürilen zoraplar ýuwjy, guradyjy, ütükleýji we görnüş berji kämil enzamlaryň äklisi ýerli hünärmenler tarapyndan başarnykly we bökdönçli işledilýär. Türkmenistan beýtaraplyň mekan ýerini belen sepkitlere beslemegiň maksat edinýän Batlyk Adam Hususy Kärhanasynyň hünärmenleri halal zähmet çekip, ata watanymyzyň ykdysady kuwatynyň artmagyna uly goşun goşmagy döretip berýän giň mümkinçilikler üçin mehriban arka dagymyza alkyş we hoşarlyk sözlerini aýtýarlar. Hormatly prezident bolan ýol başçylygyna telekeçiligiň milli iqtisadiyetiň esasy puduklarynyň birine öwrülmegi, olaň biziň ýurdumyzyň ykdysady üstüne uly goşun goşmaklary uğruna uly işler alyp barylýar. Döwlet başçymyzyň telekeçilige giň bermek, ony döwrüp ösürmek barada geljegini nazarlaýan il ýurt bähwetli kararlary Ahal vilayatynyň telekeçileriniň geljekde dürüjlükli hemem has netijeli işlemekler baradaky höwüslerini täze badalygylar berýär. Ahal vilayatynyň Bäherden etrawynyň garawyny goýusyna ýerleşýän Türkmenistanyň Senagaçlar we Telekeşler birleşmesiniň agzasy bolan Meherli Dowun Hususy Kärhanasy özüniň önürýän ýokary hili önümleri bilen gün saýyn adygýan kärhanalaryň biridir. Bu hususy kärhana awtomatlaşdyrylan enjamlar bilen dowly üpçün edilenler. Kärhanada häzirki wagtda sabyny önümçiligi günnelik ýoly goýulan. Meherli Dowun Hususy Kärhanasyny önürleýän önümliň önümçiligini ösümlik ýagyndan alynýan granullar, agyz suwy, renk berji, ýys berjiler hemem düzüme saklaýjy maddalar ulanylýar. Ýang ýakyny bu kärhanada önümiň täze bir görnüşi, ýagny müň bir derdiň dermany bolan üzerlik dänesi garynly önümim önürilip başlandy. Bilşimiz ýaly üzerlik köp görnüşli sökörlükleri dep etmekde ulanylýar. Arasaçylyk serişesi bolan önümi öndürmek üçin ilki bilen granullary garjy enjamda belenen wagtyň dowamynda garmaly. Soňra bolsa ýygydarlykda az mukdarda suw, düzüme saklaýjy maddalar, renk berjiler, hemem renkine görä ýys berjiler goşulýar. Taýýar bolan garny aýry-aýrylykda 2 sany degirmende ýaýylýar. Şondan soňra bolsa işleri gysyp taýýarlaýjy, kesiji we şekil berji enjamlarda alınıp barylýar. Oğudun şekile gelen önümler meherli harit nişanly göze ýurulu gaplara gaplanýar. Bu hususy kärhanada häzirki wagtda sabyny önümçiliginden başga-da kiri uji serişleri gaplamak işlerem alınıp barylýar. Geljekde bu ýerde suwuk önümleri hemem gapgaçy uji serişleri önürmekli we göz öňüne tutulýar. Yeri gelende onun urak adamın zähmet çeken yeri bolan bir önümçilik kärhanasynda işgärleň netijeli zähmet çekmek üçin ähli zerur şertleň dördülen önem aýtmak gerek. Bu ýerde önürleýän ýokary hili önümler ýurdumyň vilayatlarynyň hemem paýtatynda Aşgabat şäheriniň sowda dukanlaryna ýygydarly uradylýar.
İş ümdügi barha ilerleyen Mehre Doğan Hususi Kärhanasynyň ruhy bilen işgärleriniň güneşli diýarymyzda telekeçilik işini ösürmek barada ediyen tagalat üçin gahrman arkadamyza alkyş hem hoşalyk sözlerini aýdýarlar. Ahal vilayatynyň merkezi Änew şäheriniň çägine ýerleşýän Türkmenistanyň Senatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdasy bolan Täşkil Hususi Kärhanasy soňky ýyllarda öňürýän önümleriniň ýokary hilligi bilen ila darasynda giňden tanalýar. 1,5 hektara golay meýdana ýerleşýän dünýäniň iň kämil tehnologik enjamlar oturdulan bu kärhanada ilatyň köp hissegi bildirýän hojalyk önümlerinden çyýgly süpürgüçleriň 10 görnüşi, polietilen torbalaryň birnäçe görnüşi öňürlýär. Hatta hakyky kärhanada çyýgly süpürgüçleriň bir gije gündüziň dowamyna ortaça 27-28 miň santy, polietilen torbalaryň bolsa 1,5-2 miň tonnasy taýýarlanýar. Çyýgly süpürgüçler öndürmek üçin ýanma çeşmesiniň arasalanan suwundan peýdalanýar. Kärhanada öndürilýän çyýgly süpürgüçler üçin unulýan ýakymly is beriji maddalar bolsa, olaryň geçkinlik haritlary öwrülmegine iterýär. Polietilen torbalaryň bolsa ýokary hil derejesinde bolmagy we önümleriň günnelik buyurmalar esasyna müşterileriň gün saýyn artmagyna getirýär. Her wagtda kärhanada antibakterial serişdeleriň azikalon görnüşi öňürilip başlandy. Oň düzüminde etil spirti, su, gliserin, hoşboy is beriji, üzerlik dänejikleri we beýleki goşunlar bar. Bu antibakterial serişdesiniň bir sagatda 1500 santy öňürilýär. Täşkil Hususi Kärhanasyna öňürilýän ýokary hilli önümler ýurdumynyň paýtagty Aşgabat şäherine hemde vilayatlaryda uğradylýar. Kärhanada öňürilýän ýokary hilli önümleriň ak bazarlary we sewda merkezlerini bedap durmagy we önümleri öňürýän işçi hünärmenleriň ihlatlarynyň hem zähmetleriniň kemsiz ýerine düşýänliginiň aýdyn şaýady bolýar. Çünki milli önümlerimiz halkara derejesinde ikrar edilip türkmen telekeçileriniň dünýä bazarlaryna münasip orun tapmaklaryny şertlendirýär. Äkwata kärhanada işçi hünärmenleriň ondan gowrak zähmet çekip işler çalşyk esasyny anyp barýar. İşimdigi barha ilerleyen bu kärhanada geljekde de ila tarapyndan has köp isleg bildirilýän önümleriň täze görnüşlerini öndürmeklik ýoly goýmagam gözüne tutulýar. Kärhananyň ruhyny hem agdy bir işgärleri ýurdumyzda telekeçilik ösürmek uğruna edýän taýsy tagalat üçin Mehriman akadamyda alkyş we hoşalyk sözlerini aýdýarlar. Türkmenistan beýtaraplaryň mekaniýalyna ýurdumyň halk hojalygynyň ähli ulgamlaryna täze sepketlere tarap önamly barlýar. Bu ähli halk galkynyşyna ykdysadyň döwlete degişdäli ulgamynyň edara kärhanalary işe goşulýar. Muň şeýledine şu günlerde gadanylýan netijeler hem dogry şaýatlyk edýär. Şeýle kärhanalar Daşoğuz welaýatyna da adal. Güneşli diýarymyň ötüşlerine münasip goşunt goşmak şol kärhanalar işçi gullukçylarynyň baş maksadyny öwrüler. Öňde goýulan derwayt mühim wezipelerden uralýan Daşoğuz welaýatynyň telekeçilerim durly görnüşli itlegli önümleri öňürmekde özleriniň iş usatlyklaryny görkezýärler. Bu arada ähli ulgamlarda özüniň oňy netijelerini berýär. Orta we kiçi telekeçiligi ösürmekligiň hasabyny öňürilýän durly görnüşli önümler bugün ýurdumynyň ak bazarlarynyň, dukanlarynyň we toý taşaklarynyň bedegidir. Mehriban arkadamyň öňde goýan üren jogapkärlik wezipelerinden uralýan welaýatyň telekeçileri we hususy kärhanalary öňürilýän önümden görnüşlerini köpeldip, olaň ýokary hili bolmagyny gadanýarlar. Şolaň arasynda Niýaz Fadnaky Trawnyň çägindäki 60 owa harit nişanly kärhana da bar. Bu kärhanada miweli içkilen häzir 12-den gowrak görnüş öňürilýär. Durly ölçekde gaplary gaplanýan galandyrylan içkiler ila tarapyndan ýokary itleg bilen alınýar. Olaň arasynda tokoy miweleri, alma, ülje, şetdaly, portakal we başga da durly görnüşli miweli içkilen bolmagy aýratyn bellenmäge degişlidir. Kärhananyň telekeçileriniň göldögli işleriniň netijesini taýýarlanýan durly önümler bayramçylyk toý taşaklaryny bedäp bereketini has artdyrýar. Bu arada himiçilik beýtaraplygymyň 25 ýyllyk toýuny münasip zähmet sowgatlarynyň taýýarlanýanlygyny aňlatýar. Öňürilýän önümliň ýokary hil derejesiniň üpçün edilmegi hususy kärhanalaryň telekeçileriniň esasy wezipeleriniň biri bolup durýar. Türkmenistan beýtaraplaryň mekaniýalyna halkymyň mukaddes taşaklarynyň ýokary hili adyk önümlerinden mydama dogly bolmagyna öz münasip goşuntlaryny goşup, ihlasly zähmet çekýän bu kärhananyň agdy bir işgärleri ýurdumynda joşgyny işlemäge giň mümkinçilikleri we şertler döretip beren Mehriban arkadamyda alkyş aýdýarlar. Hemem täze sepketlere tarap ynamly barýarlar.
Yurdumuzun dokuma sanatynyň önümçülük bünyady ýygydarly döwrak başlaryp, ýokary tehnologiýalaryň täzeşil usullaryň sanly urgumyň ornaşdyrylmagy netijesinde içerki bazaryň üçin edilşi, ilaty hödürlenýän ödürlük onuşly önümden möçürleri hem görnüşleri barha artýar. Dünýä ünlülerine gabat gelýän enjamlar we enjamlaşdyrylan dokuma toplumlarynyň ençemeti gurulyp ulanylmagy berilýär. Şeýle kärhanalaryň biri Mary welaýatynyň Ýeňiş Tikin kärhanasy. Bu kärhanalaryň önümleri häzirki wagtda dükanlarda el ýeterli bahalardan ilatmada ýetirilýär. Mary welaýatynyň Ýeňiş Tikin kärhanasyna durly ölçekdäki, durly reňkdäki erkek adamlaryň ýetlenen köýnekler tikilýär. Kärhanada tikilen köýnekler ýurdumyň ähli welaýatlaryna, paýtatymyň Aşgabat şäheriniňki dokuma sanaty ministrligine deýişli bolan dükanlarda halk köpçüligine hödürlenýär. Kärhananyň hünärmenleri Türkmenistan beýtaraplaryň mekan ýylyna bellenilýän hemişelik beýtaraplamalyň şany 25 ýyllyk toýuna uly zähmet üstünliklerle marýalar. Ýurdumyň halk hojalygynyň geljegi uly bolan dokuma sanatynyň okguny ösüşini, diýarymyzyň täze ykdysady berentliklere çykmagyny, halkymyzyň awdançylygyny gönükdirilen döwlet syýasatynyň maksatlary öz beýany tapýar. Pudoň önürýän önümleri häzirki wagtda uly issege eýe bolýar. Bu wasa ýurdumyň dünýäniň iri dokuma sanatly döwletleriniň birdiginiň tutnamasydyr. Ýurdumyň dokuma pudogynyň zähmetseýür işgärleri Türkmenistanyň önürli diýen ýazgy bilen daşary bazarlaryny iwerýän haritlaryň bäsleşige ukypylygyny ýokarlandyrmak ornunda ahlasy zähmet çekýärler. Kärhananyň önümleri welaýatlarynyň şeýle-de paýtatymyň dükanlaryna uly islegine satyn alınýar. Mary welaýatynyň Ýeňiş Tikin kärhanasynyň agdyr işgärleri döredilýän şertler mümkinçilikler üçin Mehriman akadamyda alkyş sözlerini aýdýarlar hemde täze berentliklere tarap önemli barýarlar. Hormatly prezidentimiň ýolbaşçylygyna berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne ýurdumyň harby hem hukuk goraýjy idaralarynyň maddi enjamlaryň bünyadany döwraplaşdyrmak boýunça uly işler alyp barylýar. Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň döwlet ýanyň howpsuzlygyny gelip bolşan täze awtorlar munyň aýdyň subutnamasydyr. Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň döwlet ýangyn howpsuzlygyny täze gelip bolşan ýangyn söndürmäge niýetiniň awtorlaryň aýdylylan aýdyň subutnamasyny urly. Döwlet ýangyn howpsuzlygyny täze gelip bolşan ýangyn söndürmäge niýetiniň awtorlar ýurdumyň giňden hyzmatdaşy Russiýa Federasiýasynyň KAMAZ kompaniýasy bilen baglaşylan şertnama esasynda ýurdumda getirildi. Dünýä ülümlerine gabat gelýän ýangyn söndürjü awtorlar ýokary hilli, kuwatly bolmak bilen durly maksatlar üçin niýetlenenler. Awtorlar barmaskyň zowluklary ýokary geçijiligi, bilim howa şertlerine laýyk gelýänligi we ýokary suw götürjüligi bilen tapawutlanýar. Awtorlar ýangyn söndürjüleriň işlerini talabalaýyk guramak üçin degişli texniki serişdeler bilen üçin edilenler. Täze texnikalary işlerini ak ýollarda ötmek bilen milli dep desturlarynda laýyklykda garşylandy. İçeri işler ministrliginiň döwlet ýangyn howpsuzlygynyň şahsy düzümi belen serkerde başymyza gulluň maddi texniki büniyadyny düýpli berkitmek üçin şeýle ajaýyp dünýä ülümlerine laýyk gelýän döwrwap ýangyn söndürjü awtorlary, ýangyn texniki enjamlary sowgat berýän üçin alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly adamlar, Inwalta ýurdumyň welaýatyna we paýtatymda Aşgabatda 14-nji iýulda saat 20-den 15-nji iýulda saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatçylygynyň berýän habary bilen tanışylaryň. Balkın welaýatynyň ütkapyan burtlyk howa biýaşýar ýylarym şakma mümkin. Demirad gulmatalan teleskonto 8-13 metr, käýerlerini 15 metrçe ýetýän şemal otur. Howa gejesini 23-28 gradus maýl gündüzini 34-39 gradus ysy, kenary taraplaryny 26-31 gradus maýl bolar. Ahir welaýatynyň ütkapyan burtlyk howa az kem ýaşýar ýylarym şakma mümkin. Demirad gulmatalan teleskonto 8-13 metr, käýerlerini 15 metrçe ýetýän şemal otur. Howa gejesini 24-29 gradus maýl gündüzini 37-40 gradus ysy bolar. Mary welaýatynyň ütkapyan burtlyk howa bolar. Demirad gulmatalan teleskonto 9-14 metr ýetýän şemal otur. Howa gejesini 23-28 gradus maýl gündüzini 37-40 gradus ysy bolar. Lewap welaýatynyň ütkapyan burtlyk howa bolup, Demirad gulmatalan teleskonto 9-4 metr ýetýän şemal otur. Howa gejesini 22-27 gradus maýl gündüzini 37-40 gradus ysy bolar.
Daşoğuz raytına adken burtu hova olup Demaral Ordan teleskonto 8-10 metre etiyan şemal utar. Hova gecetine 22-27 gradus mayl, günnüzüne 37-40 gradus ısı bolar. Paytahtın Aşgabatda üýtgä Premburtly hova olup Demaral Ordan teleskonto 10-13 metre etiyan şemal utar. Hova gecetine 26-28 gradus mayl, günnüzüne 38-40 gradus ısı bolar. Şeýle-de ýurdum boýunça iýul aýynyň 15-ine magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagy aşylýar. Edil watandaşlar, şu günleri howaň düdüminde tozan böreçikleriniň möçöriniň kadydan 19 götürüm artmagy bilen baglanşykly. Häzirki wagtda howa şertleriniň adam bedene ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňlenmek üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Merhman ýeşer, bu düdümleri berk berjaý etseňiz, ýylyň islenik pasynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Merhman adamlar, şunun bilen watan habarlary ýapaşmada jemleýäs. Berkarar döwletimiň bagtyýarlyk döwründe ata watanma Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşleri etýär. Ähli ösüşleriň ödünine bolsa halkyň bähbidi bar. Şunuky biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoşla bolun, izleýärler.